Mowlana Jelaleddin Rumi rahmetullahi aleý garny häfdimiň adamsy, ummat yslamda Allanyň welisi diýip tanalýan adamlaryň biri. Awal biz ýalak bir ahunmyşdyk. Bir diýseň bir dilewar, diýseň bir ylmyna gezek galsa aňyr başyna ýeten adamyşdyk. Otam bir ýaşuly bolşup, soňrak bir Hudaýyň bendesi, bir hudaýlykly bende şahsy binamy Şemsi Tebrizi şoňa sataşýar. We şe sebäp bolýar Mowlana, Mowlana bolmaklygyna. Mowlana Jelaleddin Rumi älem jahanda şonuň adynyň pagş bolmaklygyna, şöhret tapmaklygyna sebäp bolýar. Şo o näme diýip, şu Şemsi Tebrizi rahmetullahi aleý çyndan bir hudaýlykly adamyşdy. Hudaýlykly adam, hudaýlykly adam bejerýär. Pygamber Hudaý Islam sen şu wagt öde behterin insan, Kamilterin ynsan, eşrefterin ynsan we pygamberleň içinde. Şoň şägirtleri näpormuşdy? Çünki şol kamil bolanlygy derekli, şo suratynda kamil-kamil şägirtleri-de jamaat täwil beripdirler. Mowlana Jeladdin Rumi rahmetullahi aleýh-de Şems Tebrizi sataşýar. Osam bir gün Şems Tebrizi oň murşidi, piri şoň. Men bir gije seň öýüňe baryp galjak diýdi. Bolýa, Mowlana Jeladdin Rumi rahmetullahi aleýh bir mesjidiň ymamy, bir hüjreli, at abraýly adam. Osam ýatsy namazdan soň muň öýüne gelipdir. Osam ýatmaly wagt bolanda Mowlana Jeladdin Rumi rahmetullahi aleýhe murşidiň dolam aýtdy diýe şeýle-şeýle men bir ozrum bar. Men her gije bir mudar meşrub içmesem Arak içmesem, men ýatyp bilmeýän diýdi. Sen maňa nirden-de bolsa bir muddat tapyp getirseň. Soň Mowlana Rumi rahmetullahi gözi dört boldy ýa, men näme yaparym arak tapyp bereýin saňa, nirden şarap getirmeli? E sen näme etseň et-da diýdi. Men sen ýatyp bilemok şo bolmasa. Sen bir iş et, hulasasyny tap. O men nirden getireýin? Baki ýene bolan bilen men alyp gaýdyp biljek ýa. Her kimiň dosty bar, duşmany bar. Men beýläk garşy gitsem, millet meni görse, o men bir tükana barmaly. O taýda bir mamla etmeli. Alahyň ogluny çalyp gaýdyp boljak zat däl. O millet meni görse, men biabraýçylyk kulasa be her nähmi, ýok, men, men şu bolmasa men ýatyp bilmen. Çäresini tökedip, şondan bir däne botry şişe alyp, donunyň gapdalyna salyp, geýim telleri urýa gijäň garaňkysynda baryp-da şol mesihile barmyş şo tada, Şolaň tükänlerinden meşhur bolup gaýtmany. Olam adam näme bir ýerik barýarkaň adam ýörüşinden aňsaň bolýar-da, her kimiň dosty bar, duşmany bar. Bir zady dolap barýar, töweregini gözleýän wagt-wagt bir görýän nädir, yzyma düşýän nädir. Bu nawagt, adam, nawagt bir barýan adam o. Bir adamda görse şoň ýörüşinden ne özi şek etjek bolup barşyndan. Az kaza Allanyň takdyryndan bir kepçiräň biri muny görüpdir otan. Nädip barýar gijäň içinde muňa bir özi? Ol şeýle gözüniň gyýa bilen gözläpdir, şeýle sawuldy diýýär adam. Nirä? Mesihiden köçesine sawuldy. We, musulmanlaryň barýan ýerde kim bitady? Derrew düşdi diýýän yzyna. Bardy diýýär, sary köçe şeýle gözläpdir, niräk barýar şeýle dogruja meşrubhana girdi diýýär. Gözi bilen görüpdi, şişäni goýdy diýýär. Moş bilen şeýle depesinden şeýle aňdaryp, dolduryp, puluny-da berip, gapajygyny ýapyp, ýamaşadan goltugyna salyp diýýär, çyk gaýtdy diýýär bärik baş. Bu-da gözläp dur bärden. Bukuny diýýär gapdalda. Onsoň şu ýoly dolanany şo, bu-da bir näçe metr yzrajygyndan maň gaýdyp, Falan-eý, bärik gel. Näme, gel, gel, gel. Ahun bolýaň. Ha, arak alyp gelýär ştadan. Kim o? Jemala Jelaletdin-da. E, falan-eý, sen-de bärik gel. O, ony çagyryp, ol ony çagyryp, bir tür jemaat bolup, ýaňky ahunyň hümmürde, hümmür, hümmürde, hümmür. Aýtýanyň çynmy? Wallahy görne çyn. Özüm gördüm. Ýapmaýanja guýdurdy, puluny-da berdi. Sag-aman muny mesjidiň öňünde basyp alypdyrlar. Bal çykar. Nämäni çykar? Çykar aragy. Ýaňy aldyň özüň. Muny iltir-tiltir edip, sellesini gaçyryp, bu-da garaşan berjek ýa pahyr. Abraý döküljek-dä. Ýok, bu ýerde başga bir zat bi. Özüme gerek, mimanyňky bir zat. Ber diýdim, ber. Şu şödüp, gyýyk-çygyň içinde aňyrdan Şemsi Tebrizi çykdy diýýär. Öý, adamlar, näme boldy, näme boldy, baba? Oý, näleke murit diýip beren şu diýdiler diýýär. Sen pir bolsaň, bu-da seň muridiň bolsa, näleke arak alyp gelýär diýdi. Hany Mesihiniň meýdan dükänyndan dogry öz gözümiz bilen gördük. Arak şerap alyp gelýär. Näleke şişäň içinde göz agaşyn diýipdir. Dur baba o jüre dä diýdi. Iberen men diýdi. Men özüm şuny iberdim, men sirke getir diýip berdim diýdi. O getir şişäni diýipdir, şişäni beripdir. Gapajygyň aşakyny şeýle içýär şeýle, bula sirke diýdi. Soň eline guýupdy, her gaýsy şeýle ysga, dagsaň dagda ysga, ysga, sirke daş diýdi. Ýamaşada millet muň aýagyna ýykylyp, aý sen biz bagyşlaweri. Sen ötünji isleýäs. Sen biz maaf edeweri, falan edeweri. O yzda şu boldy ýamaşadan. Şeýdip-de gu goýup çykyp gitdiler diýýär. Oam girdi diýýär, öýe bu-da aç-aç ýaňy piriň özi diýýär, eden näme etdiň molla bi? Näme sen şeýtdiň? Oam o diýdi diýýär, wede sen inheme halka daýanýaň, halka at dakdyrjak ýa. Halk diýip berdiň. Halkyň marahym saňa öwenini gözleýärsiň. Halkyň tärif edenini gözleýärsiň. Sen şu häk halk diýýäniň ine şu diýdi. Bir kep bilen senden dänile, bir kep bilen saňa dolandylar. Şuň näme erzişi bar? Şu mahluk sen öwende näme, öwmände näme? Halk saňa gaw diýende näme, diýmände näme? Il saňa gaw diýende näme, diýmände näme? Şundan näme peýda bar şu fany gaw diýilmeklikden? Serezen gawda diýilse, çyndan gawda bolsaň, sen ätsi ol halyga ýabyş diýdi. Şu şo seni öwseni, sen şoň ýanynda makbul bol. Pygamberler nägadar gyýlyk çekipdirler, adamlaryň ýanynda makbul bolmapdyrlar, emma Allah Taalanyň ýanynda makbul bolupdyr.